Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü siz bilen etjek bolýan gysgaçyk söhbetdeşligim Türkmenistan we Merkezi Aziýada dören agyr ýagdaý bilen has takygy agyr gelen gyş bilen baglanşykly boljak. Şu günler ýaşul aýyň başyndan bäri Türkmenistanyny hem onuň töweregindäki döwletlerde esasan Kazakystan bilen Özbegistanyny ine şular ýaly gyş gaty agyr geldi. Garly ýyl, sowuk ýyl, aýyzly, aňzakly ýyl bolan soň onsoň ýylat suw ýetmezçiliginden, gaz ýetmezçiliginden, gaz bolmasa da öýlerde, jaýlarda ýyladyş sistemasy işlänä. Şoň üçin gaty uly ejir çekilýär. Ine Türkmenistanyň öz içinden başlasak, bize gelip gowşan bir topar maglumatlar bar, habarlar bar, jaň edip aýdýarlar. Ana düýün guşgudan bir gysgaçyk video klip uradypdyrlar. Ana tabiat galyň garyň aşagyna ýatyr ogu. Ýa şu Türkmenistanyň serhedi diýilýän ýerlerden ine müňlerçe, 10 müňlerçe keyik ana serhedi bögüp beýlek geçip dur iki tarapa da ogu. O serhede serediýän serhetçem ýok. Gorosam ýok. Diýmek, şol aýyza çydap bilmän, sowu gary çydap bilmän heýwan pahylaryň şo gyrdan, gumdan bäri amlerýän ýakasyny tarap gaýdypdyrlar da şo sürüleri bilen. Ine men şey diýip şonu anladym. Bizim Türkmenistanymyzyň taryhyna şular ýaly agyr gyş, türkmenler aýtmyşlar Qara gyş diýip at berilýär. Şol ýetki köp bolýan gyşy qara gyş diýilýär. Şo qara gyş bizde 68-nji ýylyň 69-njy ýyly geçilen ýylda boldy. Ýani 1968-nji ýylyň dekabryny ta 69-njy ýylyň mart aýyna şerli ine şu 3 aýlap gyş boldy bizde. Gaty agyr gyş. Meýdanlardaky garyň galyňlygy ýarym metrden 1 metre ýetdi. Baslygyp ýatan gar eremedi sebäp 3 aýlap sowuk boldy, aýyz boldy. Ine şonu adam ölüm ýetimen boldy. O arada Sovet zamanyna aýdylanakdy da näme bolany. Ýöne ol çopallar, çoluklar çölle galan bar, ýa ýolda maşyny gidip barýaka, buýup ölerler bar. Onu bilýänmiz aýdýar, şol töwerekde ýaşaýan adamlar, dogan garyndaşy ýa aýdy şular ýaly ýyl üstünden ağızdan ağza geçip gelen haberlere göre. Emma mal Türkmenistanyň ýanky uly şahly gara mallary, kiçik mallar ýanky goýullar şu üýşüp ýatan ýerine turman şu taýda gatap galylygy şuňuny. Ýanky düýele dik duran ýerine domup dur, ýok çöken ýerine düýe çöküp ölýär. Otyr çöküp bar itekleýän we ýykylyp ýaty. Ine eşekle dik duran ýerine şo bir-birini kellesini sokup şo duran ýerine kuruk bolupdy 4-5 tane eşek hemmesem öli. Ine şular ýaly agyr gara gyşy biz başdan geçirdik 68-nji we 69-njy ýylda. Şonu Türkmenistanyň ýanky mal garasy 4-den 3 bölegi öldü diýip aýtdylar da. Onu radyoda, televizyonda däli şol kolhoz başlyklary bardy, ýa raýon başlyklary şolar öz aralarynda gurrun eden şoförler eşdiýe beýlekli şonun halka ýeten gurrunlary esaslanyp aýdylýan gurrun. Gaty agyr geldi şo ýylyň gyşy. Ine şu mahal aýdýarlar bolup men gowny bolmasa şol gyş gaýtalynan ýaly şumar Türkmenistan. Sebäp şu täze ýylyň öňü syrasyna başlanan gyş gar ýagdy, sowuk geldi, eränak häzirem dur. Ondan düýün şol goşgudaky garyň galyňlygyny gördüm. Soň Kazakystanyň sowugynyň nämedigini bilýär. Inni ýurdumyzyň içinde gar aýdylyşyna görä dünýäde 4-nji orunda duran Türkmenistan goruwynçy. Ine ýurdun içindäki 2 milyona ýetmeýän ýylaty gaz bilen öpçünetip bilenä. Onuň edebilmeýäniň esasy sebäbi şol 90-njy ýyllaryň başynda gurulan gaz turbalar bar. Olar hem sandan çykdy, hem olar tehnik talaplara göre gurulanatdy. Sebäp gaz turbalar
şol yerin aşağından geçirilmeli. O her öýede şol barın yerinin aşağından çıkıp jaýyň içine geçmeli. Bizde bolsa ga turbany, ulu turbany obaň içine beýle geçirdiler. Ondan soňra bir turbany alyp şol her hojalygyň kapysyny, işigini, haýatyny şol galdyryp ýokardan o ýanky hawadan 3-4 metr beýiklikde şo turbalar naqa turba boldy. Birinciden ol tehnik taýdan näsarlyk, ikinciden ol hawa şertlerini götermeýär Türkmenistanyň gazy. Ýa bir kurlukda saparagy kemine bilen eden çykysy barda, şo gazy barady, şonu aýdyp berdim. O kemine şo gaz doňya sowuk başlarına diýip. Ol hakykatdan hem şeýle. Sebäp Türkmen gazy meselem Arap gazy bilen deňeşdirende biziň gazymyz hapy. Arasy gazy. Gazyň gapdaly bilen sowuklyk hem geldi. Şol sowukluk soň çala hawa üýtgese ol eýýän bir hili ýagjymak görnüşini öwrülýärdi, şemýalyk bolup, ýumşak şemýaly bolup, şo turbanyň içinde doňup başlaýar. Onuň doňundan soňam o turbanyň içinden gaz geçer. Soňam biraz hawa ýumşaýar bor, ýanky turbanyň içindäki şol ýanky şeme, ýumşak şeme öwrülen gaz erap başlaýardy, onuň gaz ýörap başlaýar. Indi şu ýagda şuň kun emele gelip durdy. Hawa -grad. Plusda da doňup bilýärdi. Emma -grad doňjy görnüp duranda. Ondan jaýlary ýa hojalyklary şoň üçin gaz barana. Indi şu taýdyna bir tragediýa bilen baglanyşykly şu gaz meselesini bir meseleni şeýle pikir ýetirmekçi bolýar. Bilýänsiňiz öňüňiz ýaşap gaýtdyňyz. O ýurdun içinde yılına şo kış aylarını öýleri odalyandır. Ya hojalyk bana gaz tutup ya yanıp öçüp şu şeýdip beni örüpdir diýär de bir maşaly ahlisi ya çağalary enesi atasy iştem görüp şeýle goýup gitdiler. Nämeden bolýar şol? Esasan şol turbanyň doňmagyndan alyp gelýän bolýan netije şol. Turba doňya azıcık gaz geçip dur. O şon öýdäkiler ýakýa ýylyn hiç onun biraz gızgynmar dip ýatýarlar. Ya turbada gaz soň doňya ymykly. Soň daňa gola ya hawa maýla urany ýene açylýar. Şu turba ýapylanyny doňuny gaz kesilýärdi. Gaz plitesi de açyk dur. Diýmek gaz akana. Ähemma turba açylany gaz akyp başlaýar. Öýüň içindäki ýatarlar tutýar gaz bilen olary meni amanadan tapşyrýar. Ya ýoksa ýuwaşjyk pesa ýanyp duran turbadaky gaz, soň gaz köpelenini pajarlap partladyp ömmelýär. Gara her türlü mümkinçiligi turban özi ýarlýar. Şoň üçin Türkmenistanyň her ýyl gör bak näçe adam şu gaz näsarlygy derarly, şu tehnik sebäplere görä şonuň berja edilmeýänligi sebäpli wepat bolýar. Ululu maşgallaňam ýok bolanny ýyllar boýy bize aýdyp oturýarlar. Şoň üçin haýyş edýän sizden Türkmenistana dogan arnaşlaryňda öýdäkilerinde jaň edende aýdyn. Şu gaz meselede gaty terasaply bolsalar, ya şol gaz ýakyp oturýar geýje ýanyna bir otursun ya gezekleşip teraslar şo turba. Ýoksa ýatarlaryny öçürseler de soň ertirden turany täzeden ýakmakçy bolsalar. Ýöne gaz turbany komporkan açyk goýup ýatmak, ol azyl bilen oýun etmek bilen desseňdir. Ýurtdaşlar şonu size aýdaýyn edim. Bir Türkmenistanyň içindäki mesele gaz bilen baglanyşykly. Biz odalaydyk gelýär. Türkmenistanyň hökümeti ýok. Türkmenistanyň ýanky yerli häkimedem ýok. Hiç kim halkyň aladasy bilen ýaşanak her emeliýeten öz jüwesiniň öz baýlygynyň aladasy bilen. Bol halk bilen hiç kimiň işi ýok. Şonuň üçin bolup duran ýagdaýlar şu. Indi goňşy döwletlere geçýär. Kazakstanyň akan şular ýaly bir azy habar gelmek ýöne Özbegistanyň hana dün öňün ýurdun içi bilenem, ýurdun daşy bilenem gürleşdim. O daşy bilen ýanym şol ýurdun daşyny ýaşap beren Özbegistanly ýerde urdan mertany ýollaşlym.
ýagdaýy düşündirip aýdyp berdiler. Şo ýurdun içindäki ýagdaýyny tasdikladiler. Özbegistanam edil şu Türkmenistanyň halky ýaly gady etmezçiliginden olarda gady ýok. Bar özleriniň gady ýöne ýetenak. Ýetäýse-de şol paýtagtyny şoň töweregine näkileri ýetdi, emma garak şetlerdäki welaýatlary ýa-ni etraplary Türkmenistan bilen herhetde oturan etraplarda da gady ýok. Şoň üçin ýanky Özbegistanyň prezidenti öz dogany bir-birini dogany atlandyrýarlar da Gurban ula ýüz tutup durşular ýaly bize gaz kömegini etsen diýip. Olam o bahasyny bahalaşýarlar gazyň aktyryp başlaýar. Aktyryny bir näçe gün geçmäkde Orsiýet jaň edip Gurban ula Özbegistanyň gaz aktyrmagy besetmegini talap edýär. Inni 14-nji ýanwardan bäri Türkmen gazy Özbegistana aktyrlanak. Näme üçin? Techniki sebeplere görä diýdi. Ine tapýan bahanasy. Ine seredin şu taýda lokan maral sorag ýüze çykýar. Mundan 2 aý bozal bular Merdiýew bilen Gurban ula ikisi gujoklaşyp doganym birek. Ol muň döşüne ordan nakdy, oňa sowga detdi. Garaz ine garynja gatnawy bar bilen birek bilen. Inni ol doganym diýil ýani Özbegistanyň jaň edip haýyş edýär men biletim. Buýup bar ýa üşa water kömek et maňa gaz urat men pulyny töleýin. Ya gürleşýärler näçe tölemeli. Bilen bolýar diýär. Ýöne Putin kakasy barda. Oňa Putin'e bolsa Özbegistanyň soňky ýyllarda Merziýew gelen bäri azda käni üýtgeşiklikler bar. Demokratiýa ýok. Başlam watandaşlar. Ýöne azda käni üýtgeşiklikler bar. Halka ursat berildi. Nädip gazanýan bolsaňyz, nädip öz güzeraňyzy dolandyrýan bolsaňyz, hana baryň edin diýilen ýaly ursat berildi. Türkmenistanda şol ýok. Öňünden bir işmal aýaga alyp başlady, ýa-ni gapysyny pajarnygymdyr, polisiýamdyr, prokurorumdyr, Mehmededir, sudiýadyr. Hemmesi bulan alguly. Ben ondan aýaga nädip galdyn, hemmejini para bermeli. Emma Özbegistanyň aýtdylar, ana ursat dedi. Ondan Özbegistanyň ilaty pesenden 2 köpelli Sowet Soýuzy ýykylaly bar. Ozaça 17 milyon ilaty bar bolsa, şumal 34 milyon ilaty bar diýip aýdýarlar Özbegistan. Ondan bir döwür ýetýän gaz millet köperse, millet sany köperse ýetmeje görnüp durdy, bir ýerden satyn alman. Olam şonu Gurban ulu bilen şertname baglaşy. Putin'e maňa razylyk berenak. Näme üçin? Sebäp Merziýew käbir ýerde Orsiýada garşylyklaýyn diýip gön etmese-de, şolaň alyp barýan siýasatyna garşylyklaýyn ýurdun içine siýasat alyp barýar. Öz halkyna biraz erkinlik berdi. Demokratiýa däl. Ýöne erkinlik berdi sebäp on etmese 34 milyon oň ýakasyndan ýapyşyp. Ine şonuň Putin isleýänlerde Merziýewiň häkimet başyna oturmagyny sebäp oň her bir ağzyndan çykan sözi kanuny kabul edenler. Kazakistan kımşon ýaly. Kırgızstan kımşon ýaly. Türkmenistan diňe öňüne ýazylyp ýatan Täjikistan bilen ikisi. Soňky bir çykyşyny Täjikistanyň kymhany öküle başlaryny dile getirdi. Ýa-da şunça 30 ýyllap olam Kremliň öňünde diýde çöküp oturanady. Ine Gurban ulyň ine ýüzüşi. O taýda özbek halky buýy waty sowukda aýazda sen şolara gaz bersen puluna berýän mugt berene. Hana onda sen garaşsyzlygyň, hani senin betarap döwletligiň, hani senin goňşulugyň, hani sen onu doganyň diýip ýüzlenýärdi. Hani sizin turan gurjak bolşuňyz, hene? Şu soralyň hemmejigini ene Gurban ulyň berýän jogaby. Ýöne bärde asyrlar boýy diýip onuň görlen bolýarda näkas ýa-ni parlamentiň öňünde Gurban uly ay bizini Hytaý bilen asyrlar boýy gatnaşygymyz bar diýip. Ýok, sen Hytaý bilen Türkmen hiç açan asyrlar boýy gatnaşygy ýok. Asyrlar boýy gatnaşygy bar bolsa Türkmeniň ine Özbegistanyň, Kazakistanyň
gatnaşyk bar döwlet sur oturan döwletler. Ýöne sen şol Putinin dikmesi bolanlygy üçin özbek dogallamada şol gün men olar dogallam diýip atlandyrýar. Sebäp biz o halk bilen o gyýy berip ogul öýren adamlar iki tarapdan halk. Täşe SSR qilýançada biziň aramyzda ferk edem ýokdy, hiç adam ýokdy. Islan adam Özbekistana gider, islan adam Türkmenistana gelir. Inni şu zatlaryň hemmesini bir gara çekdiler. İki milletin arasynda sim çekdiler. Ferk etmişim. Olam näme üçin? Diňe şu şahsy ambisiýalaryny kanagatlandyrmak üçin diktatorlaryň gurunýany. Inne bu özbek halkyny gady etmezçiliginden ejir çekýärdi. Türkmen halky gadyň üstünde oturan millet ýakmaga gaz tapana. Bolýa sen ol gaz emme turbolaň doňan bolsa sen balolary gapyp her hojalyklara ertip ber. Ol şu halkyň baýlygy ol gaz sen ataň miras alan baýlygy däl. Şol halkyň baýlygy. Näme üçin türkmen halky buýy oturmaly şular ýaly aýazy. Bizim tak bilemdak bir tragediýaň nämenin gutorjagyny we haçan gutorjagyny. Şonuň üçin ýene bir gezek ýurtdaşlar sizden etçe haýşym şol öýdäkileri ýygyňyzda galalarjan edinde duýdurmuşum meselelerini howpludygyny şu ýerde goňşy kömek etmeligini birek gortgy bermeligini kendilerine garry gurtular ýeke galan ýa ýetim saklap oturan maşgallar şolary barlylar mümkinçiligi bar adamlar eliňizi goluňyzy uzatyn. Şu agyr gysy bilelikde geçirmeseňiz ýekelikde onu gaty paçygaly ýagdaýlaryň üstünden barmagymyz gaty mümkin bolup durdy. Görnüp duranlar. Onu samam eger mümkin bolsa şu gaz meselesi boýunça, gyş meselesi boýunça, gar meselesi boýunça bir milletin halkyň görýän şu gün agyr güni ýagdaý ya çekýän jebri bardy. Düşürüň videolar uğradyň. Nira uğrasyň? Men bize uğradyň ýaman uğradyň diýip aýdymy? Uğradyň. Goý daşarky dünýä görsün, goý milletler bilsin. Şonu dünýä jemgyýeti reaksiýa görkezip başlar Türkmenistanyň bolýan zatlar. Siz o taýda ejir çekip ýatsaňyz, dünýä bir habar sizin ejir çekip oturanyňyzdan watandaşlar. İçine akılınım ýagdaý, daşyna akılınım ýagdaý, dünýä äşgär bolan ýagdaýyny we şol hak hukuklar bardy hereket edip başlananyny onu diýmek daşary dünýäde şoňa öz palajitel reaksiýa vermeleri. O bolmasa hiç kim türkmeniň etmeli işim gelip etip bermemen şonu aýdýan. Şu lükçeler gıyfat saýsam, mene şu ýurduň içindäki ýagdaý şeýle, Özbekistanyň ýagdaý şeýle, şol özbek dogallamada dene doganım diýip beren haýynyň 2 ýyldy siýasatynyň şu ýagdaý subut edip beripdi. Mun hojaýynyň Putiniň ýene bir gezekini sizin gözüňiň ardyna subut edip berip oturýar. Bolýan watandaşlar şu lükçe sagatyň hemmäňiň öňünde